Salam gadyrdan iyleşler, mähriban doganmam. Dogruluk ýolu gepleşimede hoş geldiňiz. Siziň bilen teleýaýlymlar arkaly habarlaşyp bilýänligim üçin gaty begenýärin. Rabbimiziň bereketlerini, merhemetini siziň her biriňize dilegler edip, bugünkü gepleşimide başlamak isleýärin. Geçen gepleşimizde eger biziň gepleşiklerimizi seredýän bolsaňyz, biz siziň bilen mukaddes ýazgylaryň, hoş hawaryň Yahya bölümünden öğrenipdik. Yahya'nın hoş hawarynyň 15-nji babyndan İsa Mesihiň özü barada men hakyky üzüm agacydyryn diýen gürüň barada biz siziň bilen öwrendik. Bugünkü gepleşimizde Yahya'nın hoş hawary 15-nji babdan öwrenmege dowam ederiz. Hakykatdan hem hakyky üzüm agacy, hakyky adamzat üçin miwe getirip berijek, her bir adamyň miwe getirip biljek agacy İsa Mesihdir. Mysal üçin her bir insan miwe getirmekse, her bir insan durmuşynda bagtly bolmaksa, her bir insan tutan işinde, maşgalasyna, üstünliklere eýe bolmak isleýär. Iň esasam her bir insan Hudaýyň öňünde Hudaýy razy etmek isleýär. Hudaýyň halayan durmuşunda ýaşamak isleýär, dogry dälmi? Hudaýyň halayan durmuşunda ýaşamak üçin, Hudaýyň bizden razy bolmak üçin ýeketek ýolu bar. Ol hem Rabbimiz İsa Mesihdir. İsa Mesihde galmazdan, İsa Mesih'e degişli bolmazdan. Eger İsa Mesih bizde ýaşamasa, ýa-da biz İsa Mesih'de ýaşamasak, onda biz Hudaýyň isleýän miwesini durmuşymyza getirip bilmeýäs we Hudaý bizden hoşal bolmaýar, Hudaý bizden razy bolmaýar. İsa Mesihsiz Hudaý bizi kabul etmeýär. Şonuň üçin İsa Mesih näme diýdi? Hiç bir insanlaryň başarmadyklaryny, hiç bir dinleriň başarmadyklaryny, hatda Hudaýyň saýlap bolan halky Israýlyň başarmadyklaryny İsa Mesih kämil we mukaddes durmuşy bilen, eden işleri bilen Hudaýy şöhratlandyryp Hudaýyň maksadyny berja etdi. Şonuň üçin İsa Mesih näme diýdi? Men hakyky üzüm agacydyryn. Näme üçin? Başga ähli dinler İsa Mesih'ten öňkü gelenleriň hiç biri hakyky üzüm agacy, Hudaýyň isleýän miwesini getirip biljek üzüm agacy bolup bilmedi. Şonuň üçin İsa Mesih men hakyky üzüm agacydyryn. Siz bolsa ona iman edenler, onu Reb we halaskar hökmünde kabul edenler, İncilde öwredenleri okap öwrenip olara inananlar, iman edenler, İsa Mesih'te galyan hakyky şahalardır. Ve şol şahalar miwe getirip bilýär ve bol miwe getirip bilerler dedi İsa Mesih. Eger durmuşymyza miwe getirmek islesek, Hudaýyň isleýän durmuşynda ýaşamak islesek, Hudaýyň maksadyna gulluk etmek islesek, Hudaýyň razylygyny gazanmak islesek, onda İsa Mesih'e, Rabbimize degişli bolmalydyr. Bugünkü gepleşimizde biz İsa Mesih'in sözünü dowam edip, öz şägirtlerine ýene-de ajaýyp hakykatlaryny aýan edişini görýäris. Biz siziň bilen Yahya'nın hoş hawarynyň 15-nji babynyň 7-nji aýatyndan okap başlarys. Gelin okalym. Ýazgy näme diýär? Menne mesken tutup, sözlerimi ýüregiňizde saklasaňyz, näme dileseňiz size berler. Siz köp miwe berip, meniň şägirtlerim deňizi görkezersiniz we bu arkaly atam şöhratlanar. Şutada İsa Mesih näme diýdi? Menne mesken tutup, sözlerimi, İsa Mesih'in öwreden sözlerini, buýruklaryny, tawşyryklaryny ýüregiňizde saklasaňyz. Näme olar? Şonu siz näme dileseňiz size berler. Eger hakykatdan da imanyň hökmünde, İsa Mesih'e degişli bir hökmünde, eger durmuşymyzda hakyky üstünlige eýe bolmak islesek, hakyky Hudaýyň isleýän miwelerini almak islesek, mysal üçin er aýal gatnaşymyzda
Hudaýyň beren söýgüsini hakyky söýgüde, hormatda ýaşamak islesäk, ýa-da çağalarymyza dogry ýolda terbiyelemek islesäk, olar üçin bize akyldarlyk gerek bolsa, ýa-da edýän hyzmatymyza, üstünlüklere, Hudaýy şöhratlandyrýan üstünlüklere eýe bolmak islesäk, ýa-da şol edýän işimizde, durmuşymyzda Hudaýyň akyldarlygyna mätäşik çekýän bolsak, onda İsa Mesihiň söýgüsinde galsak, İsa Mesihde mesken tutsak, İsa Mesih'e degişli bolsak we onuň sözleri bizde orun tapsa, şonna näme diýdi İsa Mesih? Menden näme dileseňiz size berler. Hakykatdan hem İsa Mesih arkaly dilesek, Hudaý bize berer. Näme üçin? Sebäp diňe İsa Mesih arkaly Hudaý bizden razı bolýar, hoşal bolýar. Şonuň üçin hem biziň dileklerimizi eşidýär. İsa Mesihiň adyndan edilen dileklere Hudaý jogap berýär. Siz köp miwe berip, meniň şägirtlerim diňizi görkezersiniz. Öňkü gepleşimizde hem aýdyşymyz ýaly İsa Mesihiň şägirtlerine aýdýan zatlaryna olaryň miwe getirmegi, olaryň durmuşynyň üýtgeşik bolmagy, olaryň durmuşynyň Hudaýyň ýazgylaryna, Hudaýyň islegine we maksadyna laýyk bolmagy bilen olaryň durmuşynda miwäniň emele geljekdigini İsa Mesih ýatladypdy. Her bir adamyň Hudaýyň bizi yaratmagynyň maksady biziň bol miwe bermemiz. Ýagny Hudaýyň isleýän durmuşynda ýaşap, onuň adyny şöhratlandyrmamyzdyr. Şonuň üçin İsa Mesih'te galmamyzyň, İsa Mesih'e degişli bolmamyzyň maksady biziň Hudaýyň isleýän miwelerini durmuşymyza emele getirmemizdir. Geçen gepleşimizde hem aýdyk geçişimiz ýaly ruhy miweler, ýagny mukaddes ruhyň İsa Mesih'e degişli bolanlaryň durmuşyna emele getirijek miweleri näme? Bu arada Galatiyalılar hatta şeýle diýip Hudaý bize bu miwe hakynda gürrüň berýär. Galatiyalılara hat 5-nji bab. Ruhyň miwesi bolsa söýgi, şatlyk, parahatlyk, sabır, mähribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, yumşaklyk we nefsine buyurmaklykdyr. Bu zatlara garşy çykýan kanun ýokdur. İsa Mesihiň bizden isleýän miwesi köp bol miwe bermemiziň esasyna mukaddes ruhyň miwesi ýatyr. Olaram näme? Söýgi, parahatlyk, sabırlyk, şatlyk, ýagşylyk, mähribanlyk we şoňa meňzeşler. Nähili ajaýyp miwe. Şeýle şatlykdan, parahatlykdan, sabırdan, söýgüden, ýagşylykdan, sadyklykdan dolu bolup ýaşamak. Men pikir edýän her bir adam isleýändir. Biziň diňe bir maddi tarapdan ya başga uğurlarda üstünlüge eýe bolmamyzy Hudaý islemän, esasy içki dünýämizde, şahsiýetimizde, özümiziň kimligimizde, häsiýetlerimizde şol aýdylan miwelere eýe bolmamyzy isleýär. We bu miwelere diňe İsa Mesih'te galmak arkaly eýe bolup bilersiz. İsa Mesih näme diýdi? Eger mende galmasaňyz, eger mende ýaşamasaňyz, menem sizde ýaşamasam, onda üzüm agajyndaky şahalar eger üzüm agajyndan aýrylyp guraýşy ýaly miwe getirip bilmeýşi ýaly siz hem mensiz miwe getirip bilmersiňiz diýdi. Şonuň üçin her birimiz imanly hökmüne İsa Mesih Rabbimize baglydyr. Onsuz biz hiç saat başarmaz. Hyzmatymyzda da, durmuşymyzda da, şahsy durmuşymyzda da, ýakynlarymyza etjek täsirlenmede de İsa Mesih'e iman edip onuň aýdanlarynda galmasak, onda biz miwe getirip bilmeriz. Ondan başga näme diýdi? Siz menne mesken tutup köp miwe getirip meniň şägirtlerim bolarsyňyz. We şonna ata Hudaý, Hudaýyň ady şöhratlanar. Çünki biziň üstünlükli, dogry, Hudaýyň isleýän durmuşynda ýaşamamyz arkaly Hudaýymyz,
Rabbimiz Hudaýyň ady şöhratlanýar. Şutaýda İsa Mesih näme dedi? Siz meniň şägirdlerim bolarsyňyz. Bu nähili ajaýyp düşünje. İsa Mesih halaskär Rabbiň şägirdleri bolmak. Şägird diýilende näme diýilýär? Şägird diýmek okuwçy ýa-da kimdir biriniň izine eýerici diýen manyny hem berýär. Bilşimiz ýaly her bir ugurda şägird bolmak isleýän adamlar bar. Kimiň şägirdi bolmak isleýär? Hemişe de nähildir bir ugurda, bu ykdysadyýet bolsun, ilim bolsun, bilim bolsun, ýa-da nähildir bir wezipe bolsun, ýa-da nähildir bir sport bolsun. Eger şol ugurlarda belli, dünýä belli bolan, ýa-da şol ugurda belli bolan, ukyply bir mugallim bar bolsa, özünü tanadan adam bar bolsa, şonuň şägirdi bolmak isleýänler köp bolýar. Ve adamlar şoň ýaly adamlary tapyp, şolardan öwrenip, şolaryň okuwçysy bolup, şolaryň izine düşüp, şolardaky häsiýet bolsun ýa-da ukyp bolsun, ilim bolsun, bilim bolsun, her bir ugurdan şolaryň ýetenlerine ýetmek üçin hereket edýärler we olaryň şägirdleri bolýarlar. Bu wagt bolsa Hudaýyň özü, yaradyjy Hudaý, gudratly Hudaý, hakikat, yol, ýaşaýyş bolan dünýäniň nury, bizim üçin öz janyny gurban eden İsa Mesih bize näme diýär? Siz meniň şägirdlerim bolarsyňyz we meniň şägirdlerim bolsaňyz, bu arkaly Ata Hudaý şöhratlanar. Bu nähili ajaýyplar. Eger gönüden göne Hudaýyň izine düşmeli bolan bolsa, onda hakikattan onun izine düşmek islärdikmi? Onun şägirdi bolmak islärdikmi? Şeýle mümkinçiligi. Hudaýyň özünde bolan, soňra yer ýüzüne gelip, kämil we mukaddes insan bolup ýaşan İsa Mesih bize mümkinçilik berýär. İsa Mesihiň şägirdleri bolmak gaty uly mümkinçilikdir. Gaty uly wajyp bolan zatdyr. Şonuň üçin eger bugünkü gün İsa Mesih'e değişi bolsak we onuň şägirdleri bolsak, bu üçin begenip, gowanyp, şatlanyp İsa Mesih'in aýdanlaryna ýaşamalydyr. Çünki dünýäni yaradan gudraty güýçli Hudaýyň şägirdleridir. Ýazgylar soňra şeýle diýär. Atamyň meni söýüşi ýaly, menne sizi söýdüm. Meniň söýgimde galyň. Men atamyň buýruklaryny berja edip, onuň söýgüsine wepaly bolşum ýaly. Siz hem buýruklarymy berja etseňiz, meniň söýgime wepaly bolarsyňyz. Şutaýda İsa Mesih biziň onuň söýgüsine bolmamyzy isleýär. İlki bilen İsa Mesihiň özü bizi söýdi. Hatta biz İsa Mesih'i tanamayan wagtymyzda, onu bilmeýän wagtymyzda, günählerimiziň içinde ýaşap ýören wagtymyzda. Şonuň üçin Rimliler 5-nji bab 8-nji aýatda näme diýär? Heniz biz günäkärkä Hudaý bizi söýdi diýär. Pikir edip görüň. Günähleriň içinde wagtymyzda, Hudaý heniz tanamayan wagtymyzda, onu ret edip ýören wagtymyzda Hudaý bizi söýdi. Şonuň üçin İsa Mesih yere geldi. İsa Mesih bizi söýýär. Şonuň üçin öz janyny bizim üçin pida etdi. Göklerdäki şöhratly tagtyny, ornuny goýup hyzmatkar insan keşfine yer ýüzüne iýindi. Bu İsa Mesihiň bize olan söýgüsini görkezýär. Atamyň meni söýüşi ýaly, menne sizi söýdüm. Meniň söýgimde galyň. İsa Mesihiň söýgüsi ajaýypdyr. Ol bizi söýýär. Şonuň üçin hem hemişe her bir ýagdaýymyzda, her bir kynçylykda, eger nähildir aladalaryň içinde bolsak, kynçylyklaryň içinde bolsak, baskılaryň içinde bolsak, İsa Mesihiň söýgüsini ýatda saklalyň. Çünki Mesihiň söýgüsi, onuň bizi söýýänligi, bizi gowy görýänligi, bizim üçin alady edýänligi bize goltuky berýär, güýç kuwwat berýär, umyt berýär. Çünki yaradan Hudaý bizim tarapymyzda. Ol bizi söýýär. Her birimiz
söýge mätäç, söýülmäge mätäç. Şonuň üçin ilki bilen Hudaýyň söýgüsine eýe bolanlar hakyky söýgüde ýaşap bilerler. Hakyky söýgüni başgalara da berip bilerler. Şonuň üçin İsa Mesihiň söýgüsinde galmak, hemişe onuň söýgüsü netijesinde edenlerini biziň üçin aladasyny, hatda janyny hem gaýgyrmandygyny ýatda saklalyň. Söýgüsü netijesinde biz onuň ähli bereketlerine eýe boldyk. Bizi söýýändik üçin İsa Mesih ähli zatlaryny bize berdi. Göklerdäki ruhu patarlaryny hem İsa Mesih'te Hudaý bize berdi. Şonuň üçin onuň söýgüsinde galalyň. İsa Mesihiň söýgüsüne wepaly bolmagymyz gaty wajypdyr. Bilşimiz ýaly İsa Mesih Ata Hudaýy söýýändik üçin onuň buýruklaryny, onuň maksadyny dogly berja etdi. Biz hem İsa Mesih'i söýýän bolsak, onuň söýgüsünden dolan bolsak, gaýtaryp biz hem onu söýmeleriz. Çünki ol biziň söýgimize, hormatymyza münasipdir. Çünki ol bizi söýdi. Ol bizi üçin hemme zat etdi. Şonuň üçin oňa wepaly bolup, onuň buýruklaryny berja edip, onuň söýgüsine galmalydyryz. Eger İsa Mesihiň söýgüsinde galsak, İsa Mesihiň buýranlaryny berja etsek, İsa Mesihiň şatlygy bizde bolar. Özüne Hudaýyň aýdanlaryny kämil ýerine ýetirip, İsa Mesih'te adamzatda bolmadyk, hiç kimde öň bolmadyk şatlygy bardy. İsa Mesihiň aýdanlaryny berja etmekde bize hem İsa Mesih şatlyk berýär. Bu arada 11-nji aýatda şeýle diýär: Men bu zatlary size şatlygıma şärik bolup, şatlygyňyzyň dolup daşmak üçin aýtdym. Meniň buýrugum şudur: men sizi nähili söýen bolsam, siz hem biri-biriňizi şonuň ýaly söýün. İsa Mesih hakyky bizi söýýänligi üçin özündäki şatlygyna hem biziň şärik bolmamyzy isleýär. Özündäki ähli bereketlerini, özündäki parahatçylygyny, şatlygyny biziň bilen paýlaşýar. Şonuň üçin diňe bir paýlaşmak däl, şol şatlygyny dolup daşmagymyz üçin hem alad edýär. İsa Mesihiň aýdyp geçen sözlerine we İsa Mesihiň isleýän ýaşaýşynda ýaşamakda hakyky şatlyk bardyr. Adamlar şatlygy bagtly bolmakdan, nähildir bir arzularyna ýetmekden, nähildir bir isleglerine ýetmekden gazanarys, şonna eýe bolarys diýip pikir edýärler. Bagtlylyk bilen şatlygyň arasynda tapawut bar. Bagtlylyk, bagtly bolmak nähildir bir zada daşky zatlara hem bagly bolup bilýär. Emma şatlyk Hudaýdan, İsa Mesih'ten gelýär. Ol hem haçanda İsa Mesih'e degişli bolup, Hudaýyň razylygyny, Hudaýyň bizden hoşallygyny gazanamyza. Çünki İsa Mesih'e degişli bolanlardan Hudaý razydyr. İsa Mesih'e Rebbi we halaskary hökmünde iman edenlerden Hudaý razydyr. Olaryň üstünde Hudaýyň hökmi, jezasy ýokdur. Şonuň üçin İsa Mesih'e degişli bolanlar hem Hudaýyň isleýän, Hudaýyň göklerden bolan şatlygyny hem baştan geçirip bilýärler. İsa Mesih'e degişli bolsak, oňa inansak, onunla ýaşasak, onuň buýruklaryny berja etsek, onunla şatlygymyz dolup daşar. Mysal üçin eger nähildir bir özümüze buýrulan zady berja edip bilsek, onunla şatlanýas, özümüz guwanýas şol üçin. Muňa meňdeşlikde haçanda İsa Mesihiň aýdanlaryny berja edenimizde bize şatlyk emele gelýär. Bu şatlyk hem Hudaýdandyr. Soňra İsa Mesih ýene bir iň aýratyn wajyp bolan zady şägirdlerine aýtdy. İsa Mesih şu taýda özüniň şägirdlerine dostlarym diýip aýdýandygyny ýatlatdy. Bu arada ýazgy ine şeýle diýär: Kim janyny dostlar üçin pida etse, mundan beýik söýgü ýokdur.
Eger buyruklarımı berca etseniz, menin dostlarım bolarsınız. Mundan beýlek men size gul diýmerin. Sebäbi gul hojaýynyň näme diýänini bilýänlerdir. Men size dost diýerin. Sebäbi atamdan eşiden ähli zatlarymı size aýtdym. Siz meni däl, men sizi saýladym. Men sizin gidip hiç solmayan miwe bermeňiz üçin saýlap seçdim. Şoňa göre meniň adym bilen atadan näme dileseňiz, ol size berer. Şu taýda hayran galdyrıcı sözleri İsa Mesih şägirtlerine aýdýar. İsa Mesihiň adamzadyň günäsi üçin öldürilmegine birnäçe sagatlar galypdy. Eýen bu wagt Ýuda Iskariot İsa Mesihi satmak üçin şägirtlerini taşlap gidipdi. İsa Mesih olar bilen bile nahar ýen otagyndan, jaýyndan çykyp, soňky dilegeden bagyna tarap gidýärdi. Şol ýerde İsa Mesih şägirtlerine näme diýdi? Kim janyny dostlary üçin pida etse, mundan beýik söýgü ýokdur. Eger buyruklarymy berja etseňiz, meniň dostlarym bolarsyňyz. Mundan beýlek men size gul diýmeýärin. Sebäbi gul hojaýynyň näme diýänini bilýänlerdir. Men size dost diýerin. İsa Mesih öz şägirtlerine dost diýdi. Hudaýyň dosty bolmak, şöhratly, Hudaýyň sözü bolan baky Mesihiň dosty bolmak nähili ajaýyp. Oýlanyp görüň, Kolossellere hatda İsa Mesihiň kimdigi barada şeýle sözler bar. Mesih görünmeýän Hudaýyň keşfidir. Bütün yaradılışın ilkinci doğulanı oldur. Çünkü ähli zatlar ol arkaly yaradylandyr. Gökdäki we ýerdäki, görünýän hem görünmeýän zatlary, taatlardır häkimetleri, hükümdarları we erk ygtyýarlary. Baryny ol yaratdy, İsa yaratdy. Hemme zat ol arkaly ve onun üçin yaradyldy. Ähli zatdan bar bolan oldur. Ähli zatlar ol arkaly mäkem durandyr. Nähili ajaýyp. Dünýäni yaradan Hudaýyň özi, yaradyjy, görünmeýän Hudaýyň keşfi, bütün yaradılışyň esasy, birincisi bolup duran İsa Mesih bize dost diýe. İsa Mesihiň dosty bolmak nähili ajaýypdyr. Her birimiz hakyky dost isleýäs. Hakyky dost hatda janyny hem gaýgyrmaýar. Hakyky dost näme diýär? Hakyky dost hemme zadyny paýlaşýar. Hakyky dost şatlygyny hem paýlaşýar. Bereketlerini hem paýlaşýar. İsa Mesih şägirtlerine inni size men gul diýmeýärin, hyzmatkär diýmeýärin diýdi. Size men dost diýärin. Çünkü ähli zady size diýe aýan etdim. Hakykatdan hem İsa Mesih'e degişli olanlara Hudaý dostum diye. Bilşimiz ýaly Ibrahim peýgambere mysal üçin könäkde Hudaýyň dostu diýildi. Bu nähili ajaýyp. Her birimiz Ibrahimdaky bar imany, ondaky bar bereketleri isleýärdik. Könäkde hem köp adamlar muny isleýärdi. Bu wagt bolsa Hudaý İsa Mesih'de ona iman edenlere, ona degişli olanlara, onun buyruklarını berja edip şägirtleri olup ýaşaýanlara meniň dostum diýdi. Biz İsa Mesih'de Hudaýyň dostlary boldyk. Bu bolsa iň ajaýyp hakykatdyr. Hudaýyň dostlygymyz üçin Hudaý mukaddes ruh arkaly İsa Mesih şägirtlerine we bize Hudaýyň ähli maksatlaryny, ähli isleglerini, bereketlerini, ajaýyp syryny bize aýan etdi. Bu ajaýyp bereketlere eýe boldyk. Hudaýyň dosty bolmak, İsa Mesihiň dosty bolmak nähili batlylykdyr. Gadyrdan ýyldaşym, sen hakykatdan hem İsa Mesih'e degişli bolup, durmuşyňda miweli durmuşda ýaşamak isleýärmiň we Hudaýyň hoşallygyna, Hudaýyň razylygyna eýe bolmak isleýärmiň we İsa Mesihiň dosty bolmak isleýärmiň.
İsa Mesih'in bizim hakiki dostumuz bolşayalı. Hatta bizim üçün canını hem gaygırman, ähli şahatlıklarını, ähli bereketlerini paylaşyalı. Biz hem İsa Mesih'e hakiki vepalı dostmu? Biz onun buyruklarını, aydanlarını berca edip, onun isleginne, onun maksadında yaşap, ona vepalı olan dostlarsmı? Şeyle dost bolmak isleyerismi? Rabbimiz her birimize özünün bereketlerini, hakikatlarını ayan etsin ve bizi bereketlesin. Onun merhametine, onun hakikatinde yaşap, İsa Mesih Rabbimizin hakiki dostları, hakiki şagirdleri olup, Rab Hudaýyň adyny şöhratlandyrıp yaşamakta Hudaý bizi bereketlesin. Amin. Adamlar İsa Mesih'in ýyzyna ermäge taýýar olanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesih'i öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin.